Assalamu alaikum dostlar, ağlarım. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda ne edip YouTube'dan video skачать edip bolar telefonuna. Köp kişiniz bilýärmi, maňa mümkin ýöne bilmeýärler üçin ören peýdaly we gyzykly videolar başlaýyn. İlk bilen sendik bir video taýlap alalyň. Yükleme için. Davayçı men öz kanalımda bir video alıp koyayım. İnsan video alayım, например. Вот. Şu videonu skачали. Assalamu alaikum dost. Подписаться на hayattan çıkarmayın dostlar. Näme diýär? Что надо поделиться diýen düğme var, стрелка. Şoňa basýas. Копировать ссылку diýär birinji doran. Ссылканы копировать edýäs. Boldy. Indi bolsa YouTube'dan çykýas. Google'a girip save from diýip ýazýas. Save from. Gözledýäs. Bu ýörüýte bir sayt. Senlik video skачать edip bolýan sayt. Ne çykdy? Basyp girýäs. Girdi. Şu укажите адрес diýip duran ýere ýanky kopировать eden ссылканы goýýas videoň gyny. Şuna basyp durýas. Вставить diýip işe basýas. Na ýanky ссылканы goýdyk şutak. Sonra sтрелка basýas. Şu sтрелка basýas. Ne çykdy? Skачать diýip çykýar. Biz şu sтрелка basyp videoň kaçdygyny taýlap bilýäs. Haýp gerek. Men ýagdaýymda 720 000 bolsa basýas. Назад basýas. Skачada basýas. Ýükläp başlady. Görüşüňiz ýagny. Görýäs, ýükläp başlady. Başly boldy diýen ýagny. Kynna dostlar, barlar görüň ýeňiljek. Bäd men pikirimçe uje köp kişi bilýär ýöne bilmeýän bolsaňyz we peýdaly bolşy. Men kanalyma agza bolmagy unutmaň, like koyun, göwüňize ýaram bolsa kommentariýa ýazyň, kanalyň продвигация, kanala peýdaly, haçan bir çyny goçuk goýsaňyzam like koyun dostlar. Sag bolun.